Lewapda we Marada edara kärhanalaryň işgärlerinden velosiped üçin 40 manatdan pul ýygnalýar. Häkimetler Mary we Lewap welaýatlarynyň döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerinden velosiped satyn almagy talap edýär. Edara kärhanalaryň ýol başçylary öz garamagyny aklardan velosiped satyn almak üçin her adam maşyna 40 manat möçberini pul ýygnalýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezlenlik şertlerine 20 sentýabrda habar berdi. Edaralaryň başlyklary öz işgärlerinden 40 manat möçberini pul ýygnalýarlar. Velosiped almagyň sebäbini velosipedli ýürüş çäreleri bilen düşündirýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatyna görä döwleti degişli ähli edaralary şolaryň hataryny welaýatlaryň, şäherleriň we etraplaryň hassahanalarına velosiped satyn almak boýunça dilden görkezme berildi. Bu görkezme iň bärkisi Keramzit kärhanasyna we şuňa meňdeş beýleki kärhanalara da degişli bolup durýar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä işgärleriň aýlyk haklary tölenen edaralaryň başlyklary öz garamagyny aklardan 40 manat tölew desine tölemegi, heniz aýlyk haklary geçmediklerden bolsa ilkinji mümkinçilikde bu tölewi geçirmegi talap edýärler. İşgärlerden iň ýakyny wagtda öz plastik kartlarynyň pulny agtlaşdyryp 40 manat möçberinek pulu başlygyň eline tapşyrmak talap edilýär diýip ol sözüne goşdy. Türkmenistany resmiler jemgyýetçilik çykyşlaryna ýurtda velosiped sportunyň ösdürilýändigini gaýtalaýarlar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan bir näçe ýerli ýaşaýjy şolaryň hataryna ençeme büdjet işgäri velosipedli çärelere özleriniň mejburi gatnaşdyrylýandygyny aýdýarlar. Ýöne resmiler velosiped üçin raýatlardan mejburi pul ýygnalmagy ýaly ýagdaýlar boýunça beýanat bilen çykyş etmeýärler.